Akşamınız hayırlı, hormatly izleyijiler. Merdana hoş geldin. Bugün arkadaşım bilen size Hoş käbir gizliň sırlary görkezmekçi, saparaň aýtýan döwlet syry diýeli bizem. Ýanky ýol ötendäki galkynyş gaz çykarýan ýerine gider size kartadan hem görkezeli onu. Soň Merdana izleşimiz şo taýda wagtynda işläpdir. Soň şo bilen baglanyşyk biraz gurrun berer. Näme bolupdyr, näme goýupdyr ýöne. Men öňürde käbir zatlar görkejeýin bu taýda. Gönü kartadan illeşler. Ýerde biziň nämämiz? Ýol öten, nähine şu taýda. Ne şu nemede gowy görnýändir. Görünüyor o. Aşağı olmalı. Hawa iksan var-da bu taýda. Ine bula o Xitaylaryň işlediýäni. Bulam Araplar bilen näme diýdik? Araplar asıl. Araplar o näme sargyt beripdirler, o Kareýler gurup beripdir. Yani bir Araplarynky, bulam Xitaylaryňky da işlediýär. Indi bu taýda üýtgeçik bir waka var. Ine şu zat görýänsiňizdir. Şu zat ýanky halka arasynda sera diýip bilinýän kükürt maddasy, ýagny gazy arasalan wagtlary içinden çykýan kükürt. Indi bu taýda gelseňiz bu taýda da var. Bu taýda biraz uzun etip ýerleşdiripdirler. Şu var. Ondan soň şey edip gelýär. Bularyň hemmesi kükürt. Şey edip döküpdirler de haras. Bu näme? Indi gaz çykarýanlaryň ýaşaýan ýerine görkezeli. Ine bulam gaz çykarýanlaryň, ine Xitaylılaryň esasan daşary ýurtdan gelýän işgärleriň ýaşaýan ýeri o ikide bir näme de barmış arasynda türkmen. Ýani esasan daşary ýurtdan getirilen närmenleriň ýaşaýan ýeri ine şeýle gowy şäherjik ýalak bir näme gurupdyrlar. Hem ýurdun gazy ogurlanýar, hem şeýle gowy ýaşaýarlar. Hem bize kükürt galýar. Indam size şu taýda halkyň nädip ýaşaýandygyny görkezeli. Bulam birden owalar, Murgap deriýasy, Gurap barýan Murgap deriýasynyň kenarynda ýaşaýan, ine bulam halkyň öýi. Halk şeýle öýlerde ýaşaýar. Ýolam ýok. Ine görýäňiz toprak. Edil ýanynda da milliardlap gaz çykypdyr. Gaz arasalýar şu taýda. Kükürt bize galypdyr. Ine daşary ýurtdan gelen ogurlaryň tutan işgärler hem şey edip şunuň ýaly gowy ýerde ýaşaýar. Ine futbol nemeleri var, stadionlary var. Bu taýlarda da var ine görýäňiz. Bulam şol. Soň ine gazyň çykýan turbolaryna hem gazyň edil çykýan alınýan ýere hem ine şular. Bu taýda bir sany var. Soň bu taýda var bir sany. Ondan soň şu taýda var. 6 sany, 6 töre bolmaly ýaly ýalňyşmasam. Şeýle gaz çykýar, soň ine turbalar bilen gazlar geçýän bolmaly, ine bir turba, gazyň geçýän turbasy. Ondan soň ýene de şu taýda var 2 turba. Yani gaz biziň şu wagt sağ tarapymyzdan çykýar, ýani Murgap deriýasynyň sağ tarapyndan çykýar. Çep tarapyna geçirip işläp, arasalap satışa geçýär-de. Indi bu taý açylan wagty men näme görkejeýin. Merdana lewapdan çykýan gazlar hem görkezeli bu taýda az oglak bolsa da.
Yine bu taýda da lewapdan çıkarylýan yer. Bunun kükürdi azyrak bolmaly. Kän kükürt görülmedi ýa-da alyjysy bolmaly. Nämäniň? Bu taýda bir soň bularyň ýaşaýan ýerleri hem bolmaly. Ýokary gitmeli. Ýalňyşmasam. Bu taýlarda bir näme ýerler bar ine. Bu taýda da näme sklad ýalyk, şu guruluş ýene näme umuman işleden wagtlar şaýlary bolmaly. Bu taýda da ýene bir işlenýän ýeri. Soň şularyň hem ýaşaýan ýerleri bardy da çölüň orta aralarynda bir ýerlerde. Onu men aýratyn. Ine şu taýda da bir yer bar. Ine bu taýda görýäňiz birazrak kükürt çykýa arasalanan nemesinde. Ine Türkmenistanyň gazy hemme zatlary gidip dur baýlyklary boluşýaly. Ine bularyň hem edil şonu ýankyýalyk bir gowy ýaşaýan ýerler bardy. Bularyň hemmesi şu gaz çykarmak üçin edilen nemeler. Onuň hem öýlerine ýaşaýan ýerler. Ýa-ki halk näil ýaşaýar, gaz alyp gidýänler bizim ýurdumuza gelip näil ýaşaýar şonu. Şoňa üns çekjek bolýanda. Berdan o şeylerek o men hazır tapýançam aýtjak zadyň bar bolsa o ýagdaýlar şu. Tapdym ýaly. Ine şu taýlarda ýaşaýarlar. Ýene görüşüňiz ýaly futbol plaşatkalary bar. Gurulan öýler bar. 3-4 katly öýler. Hem asfaltlary hem zatlary ýerbeýer. Bu taýda da bir bölegi bar. Taýda da nemeleri bar, sklad diýilen ýalak. Ulanýan ýerlerin adnam ýazypdyrlar. O CNPC ýa-ki Hytaýyň döwlet gaz ýene näme bilen baglanşykly guruluşy. CNPC şu burowlagy. Hawa şolaryň nemesi. Biraz ýagdaý şu. Berdan, sen şu ýerlerde işledin. Benim bir näme şunu ýakyn et. Goýaly. Dursun biz gurrun edel bunu. Indi Hawa Berdan söz sende. Ýa-ni saňa bereýin näme ler bar bolsa. şu Hytaý firma da işledikden diye ölten etrafına vardı. Petrofak dedi CC. Yani Araplar vardı. Benim şu Hytaý firmasında işledim. 2011 yılda oldu ya. İlk başta Vada Zabor'unda yani Garavum kanalının yanında şadavatlar için niyetlenen ve arasalayıcı Efkaf Vada bu arasalayıcı. Sonra işledim ben bir yıl sonra. Son bärik 3-nji baza diýenesi görülüp duran 3-nji baza. Hüjüm bawasynyň gawatynda da. 8.000 orak personal bardy. 15 günden işlenýärdi. Guruluşunda doğru değil mi? O şol mesela engineering dikkatçi da nemesi fabrikda ortolanda engineering ýoly geçe. Şonda işledim men şonuň nemesinde. Elektrik brigadasynyň zazym bilen topraklama nemesinde bölümünde. Ondan ene stadyany sera toplanıp duran yer var da. Şoň köýeleginde kamplamyz bardy. Şoň ýerine konteyner var. Konteyner vardı. Biram näme uzyn kamplar vardı. Ene şu wagtky uly grak duranam betaýam sehler vardy nämäniň. Konteynerler vardı, ondan iş sehler vardı. Bizim teham şu taýda. O sera mera ýok da. Alt sany. Ýok, o wagtyn diýen guruluşy gidipdi. İçinde 5 türlü taşeron aýan guruluşyny edip berenler bar bunyň. Näme Türkmen firmalary. Taşeronlardır da. O taşeronlar.
2011'de girdim. 2 yıl uğrağı istedim sonra. İçinin hemme adın diyen yerli bir Hataylar özüne alıp var ya bizim Türkmenlerimiz nehirli özüne alıp var ya. İçinde şayet oldum da hani şimdi ortaların öz yadan dokumentlerinde geçer ya tuz emişti. Öz toprağımızda özüm başka yerli. Vahşi Yani yabani. düşüncen beri alırdı. O var yani. Yine şimdi de iş yerdeki oğlanlar haklarını sorap davada dediler olin kayada yaka tuttu adam oluyor olin. Aşkavattan madem materiallarda milyon ne olur. Göremene yani sevdilen eşsene nemeler oradan kovulan gayden kovulan sonralı organ işlemlerinde yani hukuk koruyucular kovulan nemeler de bağıram. Akafka beriyalar kellesine nazaratıl olup ne için böyle rak dursun, ne için ağırrak öğret dursun. Bunlarla köp senemene Yani yerli halkın başına, depesine şol işten kovulan o nemeleri getiriyor yankı. Näme polisiye diyen nemelerimiz. O polisler şol nemeler avurlardan kovulan yani cinayet işi aktarışlardan yani gayişliklerden kovulan sonun yani o zaman öz uftan ama öz nemelerin var yani elektrikten naçarlık diyen bunlar borçlar burada diye çollara bunlardan da sarı nazaratlar depengen aylan böyle önalıkları emine bir kere kenemeleştim ertiriden soğuk kolya da galın rakeynik diye üstün tutuz gıdalı kaskan açella bir kuşun gara odan içinde de kurtkan var yengsizin var hova gazı vuruya olan indi ısılayan derler başlayan içindekini yokaltmalar İş yerinde çıkarıp içkin çıkardım da onu imam giydim molin bir Allah geldi yan kaskalan biri. Hani ne men var ka dokumentim var ka. Ne çek dokumentim. Ayten eşiksiz geldim işleptim. Benim aden görüp durdum havalar ertine soğuk günler tanım aslan ya çıkarmalı ola eşim çarşım diyem. Yok sen ne den deyip da eşiksiz işleyen kadar neme firman eşiğinde değerli grazdanska işlep gördüm yani. Şol bollar olgunsuz nemeler de. Onu bir özlerem bile köp halkın içine giyseler tayagıyacağın hem bileler yani artık maç sözüm deyip bilen o. Yani şonun albir neyde bir sıpık adamları hani yaşayıcıları başında da dikiyatlar da Akkaska görün var neme meydan senin gidik görüyorlar da bunlarla kan neme oladı senin ne oladı halk üşa olin Duvarlar saat 6'da olun yuvaş herkim azawadın men piyada yören olu ara uzakta. Yuvaş üşalar kapın alna olayan kaskalar kapın saklap reşotkal var atsa da ulakan. Son sakla otilerin takvat olan okti. Halkam her gedek şonu urdur geçki diye da nemen gopar koyuyor. Bana tane. Taversin sürrakla bizim koyuyorlar papanı kak düşürüyorlar şey. Bunlar sol halkın başına neme getirilen de. Sol davlene verip dursun, bahşiş edip dursunlar deyip. Hakkını şu neme de oyunu diyorlardan yani. Hildi vaydine sonra. Çare geçiriyorlar ha. Sol nemenin önünü alsın diye da yani. Hak sorumanın önünü alsın diye. Özlerlen o nemedi başa ayı olup uğraşıp çoruşup. Başa ayı olup diye. O indi şeyle bir neme çıkardım da bu taydan. Indi Türkmenler o tayda iki neme, biri depesinde duruyan, biri hem işçi. O ikisi birbirine kapma karşı yağdaydı. Türkmenistan'ın gelecekte uğurlanacak gazının kuruluşunu ediyordu. O depede oturanın bilen ok, onu kuruluşu edip veren hem şovatta o bilyenlerdir.
Ya şu yerden milyardlap dolar pul geçti de. Ee, yine şu iki nemede levapdakine koşsanız o hasan kan olya milyardlap pul geçip dur edilýände yine bulam owaları yani görköz değil mi? Bulam täze yine Türkiye'de daşına çıkıp işläp öý gurup beren adamlaryň öýleri şular. Daşary ýurtda. Görýäňizmi täze açylan hawa neme ýerler. Şular ente daşary ýurtda gulçuluk edip o işläp öý gurup beren adamlar maşgalalar hem darwap gitdi öý gurup tarýança. Ýöne edil ýanynda Türkmenistanyň milyardlaryny ogurlap duran firmalar olaryň bizim ekologiýamyzy aýalamak üçin goýup giden nemelere, kükürtlere. Indi şu arada gurrun edeline merdana kükürt meselesi. O daş döwrüne ähil bir bildirýän täsiri. Bildirmezmi? Ýene-şi zawadyň azyk neme gün dogarrak, gün ortagün dogarragynda hüjüm diýip owa. Gabadynda neme bar? Ýöňkü kam suwatky ýaşly kolayma, ýöňkü kamsam diýerler. Indi näme orta bar? Ortada 3 kilometr, 5 kilometr ýa bar ýa ýok. Mar tarapdan Gunwatardan neme gelse şemal bolsa gön owa urup duşy. Şu hüjüm owasyna çelli gelýär ha. Owasy. Özümem şuna gulakdan esmedi neme däl şol. Özümine aýagymy agyrtdym-da şol owa neme wady bir. Betsine işler wady, ýöň işler. Şoň aýagym gürkeden diýip bardym. Taň bilen bolan urupdy da ýyse. Kükürdüň ýesi gelip dur. Hawa kukurdun ýygy urup näet ýaşa kabla owadaşlaryna soraýan bolan. Şol ýap ýene diýas işler makma neme gapy pencerelerimiz diýip başga çare tapýlan ýok. Olam çare däldi. Indi şunuň Oğlum nemesi var da şunuň tozan uçya bu diňe bu owalar däl tutuş şu çöle emme ýaýraýa da soň uçandan soň toprağa düşýär ýen soňa. Toprakda ýagyş ýagan wagty suwlanan wagty soň topragy zäherläp başlaýar. Şo taýda ösümlikler ýene nämeler bar bolsa hemmesine zäherleýär da. Ösüm zäherlemäni şinene dawatlar gurulanyň bäri pomidor ekýädikde, kapyşykda. Bizinkinde täze mellekler diýki diýadi bolan şol bizimkiler has owlad owaň içindäkiler şöýlerler. Indi bizinkilere hem bolan okşap. Bir surata mı berdiler? Şo sizin owalarmy töweregindäki owamy ýanky şo edlaýdyşýal darakdan ýetişen ok diýdi. Ağaçlar bir ýaşyna ýetenden soň indiki ýyl näme çykan ok diýdi. Indiki ýaza. O şöyledi. O gün ortadan o alttan tarapdan şemal bolsa da şähere tarap gitdi. Mara tarap, Murgap, Mari şeýle dowam edýärler. Ondan aňyrda Atçaparyň deginde de bir var ýani. Hundaý ol has ýakyn ýaty owalar. Indi illeşlerimiz şu suratdaky görýän sera ýa kiçi däl ol ägirt ýanyna barsaňyz bu diňe şu jahaz däl. Muny näçe 2011-nji ýyldan bäri dogry dälmi? Kaçan açıldı? 2013 diýeli. 2013-nji ýyldan bäri şu taýda seralar dur. Bunu satan wagtlar bar, o yerine täzesi çykýar da. Onu satýarlar. Satyp bilmediklerini o döküp gidiberýärler. Haçan satylsa o taýdan alýar da. Ýöne 2010-njy ýyldan bäri şu taý serasyz ýa-da kükürtsiz däl. Kükürt dur elmydama. Elmydama zäher howa garşyp durdy. Ýa 10 ýyldan bäri. Indi şunda şun serasynda işlen zawadyň öz adamlaryny gerekleşdirip ýani zor bilen işledýär ekenler. Şu sera näme aşan akypdy diýda asfalda. Ona ene ul pagroşikler var ya 700'lükler diýip ullar. Şoň bilen tüsüp alyp
Yankı şu üçmeye getirip koyarlar. Şu Paguş'un kaptanında da demeler adamlar isle eli pilli yeneli yüzüne maska tutan oluyor ya sonunda da alıp paraya diye. Günlük töreyerken şolara işlerler. Onun öz işlerlerinden hem kim işleyecek geldiyse işten çıkarıyarken. Şu wagt ha? O şu gerekleştirip işleyerken de adam geçen o koyun o yanda oğullardan adam tutup günlük hakkında söyler. Yo bu gaty erwet bir zat men öňrek bir görüpdim-de owalardan näme üçin ulan ya. Şu bir yere toprağı gazyp deşip beren sıçanlar nemeler bolýar, alakalar. Şolary hiýinden çıkarmak üçin şu deşiň agzyna goýup ýakyp gaty erwet zäherde men şu taýdan iýsini bilýän onuň. Gaty korkunç. Yan sadan gaty erwet olarken ol. Menem nime yan kaýçyň ýaly ol jaýlarda güýede zat diýdi bitler ana keçel haklan ýani öýlerde zatdan. Şunu tüse diýadyr sähelçedini taňra galy da olin durar ýaldy ol oduň üstüne goýulan seýra. Bizimkilerin bir zat görse şu tüsse edip ýakyp o emedip bejerip ýördi ha. Özçe bizimkilerin hem şeýle bir häsiýeti bar. Her tüsse çıkaran zat peýdaly däldir ýa-ni bu ziýanly. Bu da zäher, durşy bilen zäher ha. Bak gaty gyzykly o diýmek bu sera meselesiniň işi oň çıkarylmasy nemeli ha tartışılmaly. Zor bilen etdirýän ekenler. Owa şu da wagtda işleyen işgärleri zor bilen gezekleştirip şu taýda işledýär eken. Ulu traktor işläpdi, ýöne gaptandan sen 50 işini etmeli ýa-da. Onun yüklemesi o ona da näme goýan däldirler o yüklemek üçin bir zat goýan däldirler. Yok yer akıptı diye şu asfalda nemeden turwadan akıptı. Näme içine seretdik ýa-ni bar o zawodyň içleri hem ine şu taýlara seredim. Ine bulara hemmesi sere da. Ine. O nestada demir yol bolmaly. Ine demir yol şu. Eranlar şunu alıp başlapdyr eken ýani işe turan wagtlary. Soňam bizimkilerden gaýnaklandyrmaýa ýörit edilipdirme şol olara da satmany goýup. Ardan wagtdan moza alýar eken eýran nemesi. Ne şeýdip bu bir kiçijek ýere taýa gelim. O zaman men şöyle bir soru ýurtda baktım soru ular jogapsyz galyapdy. Ene stadik zawod bar, wada zabor wa onuň wiçkalary ýani jemi guruluşyna şunyň 3 milliard dollar owrak çykdy jogapdyr diýip nemede de telewizorda da aýdyp berdi da şonlar. Şu töwerň halyky Çerjo bayram maly mar murwap ýöletem tahtwarada namazyp aýlyk güllük edinip hakky aýlyklarda işlenler amma 3-4 ýylyň dowamında açyk halka özüne gelen ýaly boldy da. Onsoň şu 3 milliard maýa goýumda şonuň ýaly halk özüne gelip bilýän bolanda onuň ýyldylyk munyň satylmaly bir muktara madra. Şol nemeler nira gitti. Çok girdiler nira gitti. Adik bir soru yüze gelýärdi. Şu zawodlar guruluşy durdumy, halk ýene garyplaşyp başlady da. Yani zawod gurup açylandan soň şondan gelen girdijiler halka gelmeýän eken diýjek boldy. Yani guruluşyk bolan döwürlerinde şu guruluşyň hasana halk biraz aýlyk alyp gazandy. Yani guruluşykdan soň gaz çykyp başlady. O gazyň o pullary ýurda gelmedim diýen soru soraýardy. O nira gitdi ya, şu pullar diýip hiç jogap tapylamok. Ho, şu wagt ine görünýän zat şu Türkmenistandaky ähli gaz ojaklary Gazpromyň nemesinde o elinde Gazpromam nira satjak bolsa şoňa satýar. Mysal üçin Hytaýa satýar, Eýrana satýar ýa-da Eýranyň üstü bilen Azerbaýjanyň nemelerine turwalaryna geçirýär. Bu zatlaryň hemme kontroly orsuň elinde we kontrolyň orsuň elinde bolýar. Pullar hem şolaryň elinde bolýar. Ýani gaz ojaklar Gazpromyň gymyş.
Türkmenistanyňky däl. Hmm. Mesele şo taýda. Ýoksam ine şu iki neme ýan-ýana bolup bilenok. Ine şu taýda şu gazy çykarýanlar şäher gurupdurlar özlerine. Şuna seredim. Şäher. Hawa. İki blok. Ul şäher. Ve halkyň ýaşaýyşyna seredim ine. Ine bu täze çatynjalaryň ýaşaýan ýerleri. Bular öňkü köne ýerler. Ine halkyň ýaşaýyşy. Neşeler şu halk derýanyň boýunda ýaşap durandyr diýen bolyn oturandyrlar. İçmek suwy getirmeşler. Ha, derýanyň boýunda durup o içýän suwy, agyz suw ýani bir ýerden getirmeli. Hovuz buldurýarlar. Bir ýerlerden skwazyna diýdi ýa Türkmengalar tarapdan Taňragadan diýdi ýene diýdi. Şöýdip köpsi getirdi biçýada suwy. İçeri aldy ýa men derýan suwy. Aklalar ýaly. Ne nemeleri ýanky hüjüm owasynyň täze ýerlerine gözüm düşdi diýen ine şu. Bularam hemmesi daşary ýurtda Türkde onda munda işläp öý gurup ýören adamlaryň öýleri şular. Hawa. Ýa täze ýerler, ýanky täze köçe. Bularyň hem o gelinleriniň hemmesi diýmäli, meni gorkuzmaly. Köpüsi şol polisiýanyň onuň munyň elinden geçip berdi. Gat gynandyrjy bir zat. Edil ýanynda da milliardlap pullar akypdyr. Milliardlap. Akla sığjak zat däl bular. Lewabyň kaser edeli ine şo gazyň çykýan töweregindäki halkyň ýaşaýyşyna. Indi gaz o edil töweregine değişlik bolmaly diýip bir zat ýok. Umumy Türkmenistana täsir etmeli de o. Ýöne edil ýanyndan o geçip durda baýlyklar aýtjak bolýany. Şular nerede? Biz ovalary tapaly. Ova barmy? Daýlarda 5-20 şir diýip ovalar bolmaly. Aýna. Ova. Adamlaryň ýaşaýan ýeri, o köçeleri asfalt däl. Ova. Ýa bular Türkde işläp, o öý gurup ýören bir adamyň öýü. Men tep gutarmandyr. Bulara mine şeýle. Bular hemmesi Türkiýede işläp ýören adamlaryň öýleri. Gidijek ova. Bir surat uratdylar da, ýanky köprülerini görkezdiler. Şularyň derýanyň boýunda ýaşapdyr. Şu taý derýa. Bular ova. Burdalyk diýilen ova ine. Şulardan edil medeniýetden kesilen ýaly uzakda ýaşaýarlar da, köp zatdan habarsyz. Emesiz ýaşap geçýän owalar ine şular. Be Türkmeniň baýdagyny arkaň alyp pasardadan ýaly bolan nokta maşgalaň elinden alypdyrlar, puluň elinden alypdyrlar, ýurdun elinden alypdyrlar. Baýdagy arkaňda tutanyň hiç nemesi ýok da, degeri ýok. Ýok, hiç bir zat ýok. Ekan diýip owalar. Edil ýanynda da ine şu taýda da gaz çykypdyr. Nanar ýaly däl. Bolýan zatlara. Merdana başga da barmy aýtjak zatymyz? Aýtjam bar, şo seranyň ziýanyna bir görüp otyrsa. Soňky döwrüne 50 ýaşyna ýetip tarpa taýynly ölýänler kanda. Erki adam zenan maşgala. Birde aşgadan diýe, birde ýürek diýe. Öyle olayıptır, beýle olayıptır diýip jaýlap görýärler. Onuň asyl sebäpleri nilerde? Burnunyň aşagynda da asyl sebäp. Nawa? Ýaşagalar ýene şunlaly. Kan ýeten wagtga ýa gelinler virus bar, kan emesinde diýip
O, anında. Bäbeg edinjek bolsalar ýene alada şonuň ýaly. Derman iýip şöýdip bäbeg edin ýaly. genetik hastalıkları o yüze çıkıp başlar entek o 10 yıl oldu da. O 20-30 yıl olan soň o gözleri yok, kulakları eşitmeyen, o barmakları 5, 6, belki 3 o ýaly çağlar dolup başlar. O şu wagt dogulýandyr hem ol ýöne çağan öldü diýip görken men aýryan bolmaklara mümkin onu. Aha. Doktorlaram bilýän da şu wagtky doktorlaram serwer toparyň bir nemesi da gurallaryny biri. Olarım işsat bilmeýär da. Demerdana ýene de bir zat bar da. Ne kanalizasiýalar hem bar bularyň. Ona ma aýdyp geçeline. O şu taýda bu aşağı bloğunku bulan yokarky bloğunku kanalizasiýalary bar adamlaryň. Barmy siziň owaňyzda kanalizasiýa? Ýok, nerden bolsun? Ağzım deşlirak diyenleri akarsu vaktırıp tuğlar banyasynyň belleksini tuğunu. Tuvalet ýene şo ýawa ýakyn. O Döwlet şekilli döwlet sanstansiyada çöwatlara seretmele. O nemedäki bir dukanaçda algap baryp nalog töledim. o sanstansiýa diýdim de, mertana gowy aýtdyň. Ine sanstansiýa şu taýa gelip seredenmidir? O ine bir dukan açsa o günde günaşy üstünde aýdyşyň ýaly tepesinde. Ýöne şu taýa bir gelenmidir? Ya da ine yanığın bilen bağlanşykly edil ýanynda ot ýanyp durdy orda elmi? O giýje tutaşdy, o ýanyp başlady. O kim söndürjek? Tutuş töwereg zäherlejek de başga zat da. O ýanmanam zäherläp durdy. Şoňa da ot düşänse da etrawyny atpak edýär. O gaterbet, ýani onu ýani şu bir gysmy demeden okda bir owany neme ýysyna bulaýa köçeden geçer ýaly bolan bir gysym ýaksaň. Wakylalar ýaly her türlü hassasylyklar bolar. Ýani ösümlikler ösmez. O halk garyp balar. Ösümlikler. O miwel balar gurak ýaty ýani pomidor diýdiň, maýda çüde hyýar diýdiň. Ten az koşaraklar ýan bolan ok. Şol garawymdan zatdan uzakrak yerlerden täherdenden zatdan gelýär şu wagtlar gawun da. Siziň öz owalaryňyzda ýetişen o indi. Indi halka nemedere hödürler ýetişen okda uzak yerlerden gelýär. Araz ýene şo bazarda satylýar da, owanyň bazarlarynda. Nemeden gelen, başga yerlerden gelen. Ýogsam edil ýanynda suwam akypdyr, derýa da akypdyr, ýani häzirlikçe akypdyr da, olar ýyl geçdikçe azalýar suwy. O ýöne ekýän bolanok. Şonuň üçin bolmagda adamlar ýuwaşlyk bilen daşyna esasan hem şu ýol öten Taxtabazar taraplardan çykypdyr da, Marynyň köprek o göçeden nemeleri, sevitleri şu yerler ekende. Seredýän ösümligim ýok, bolam ýok, bulam ýok. O mallar nähil olan belli däl. O mallar barada maglumat ýok. Mallar açyp çopanlarym yurttaşyna çyksak bolup berdiler, taýan taşlap gaýdypdyrlar, hiç ot ýok dedi. Haýşet we taklap bilen oklar öňçüni pul berip alýardylar. Ya mal derewne mal berip neme kärende mal alýardylar. Belli bir göterme, senki galany döwletiňki diýip. Indi şonu haýşet edenlerinde de aljak adam. Owa merdan aýny ýagdaýlar şeýle Türkmenistanyň illeşlerimiz hem o görsünler. O jurnalistler aýdany ok bu zatlary ýeňärdinden döwüp biz aýdaly.
Jurnalistlerin aklı yetmeyen O olmalı bu zatlara. neme da jurnalistler kümsüğün emretmesi. Şu Kümsüğü Türkmenin tağlanma üçün kömek vatandaşlar. ediyen bolmaklara mümkün. O bizim atalarımız mardan gökte kayden dövründe şol jurnalistlerin ataları yine yandak defterinin aşağına girenler de beni oraya aymasınlar diye. Şeyle olmalı. O yurttaşlar hemen otursunlar, görsünler, hakikatin yüzüne seyretsinler. Maskalan elinden alındı. Hukuk koruyucu diye tanıyan ulan bör. %100 olmasa da onun beri yani. Toprağından çıkarılıp kovuldun. Elindeki pul borsada gidip de yani yine kaytarıp almalı bunu. Yurttum bile. No, berdana Cemle bilir o şu tayda. O siyadayın borsadın bizde, yaşadığın bizde saklanmağı şu hukuk koruyucularının kömeği ulendir. Halkımız düşmanını tanısın diye diyende. Düşman her türlü görünüşte oluyor. Dost görünüşünde de olup biliyor da. Ya, kovu görünüş. Kovu adam bolmam gelip biliyor. En son onların maksadı ortada yurdu sömürmek. Türkmenistan'ın baylıklarını almalı. Yine milyarlap pul gidip dur. Şu taydan çıkacak gazın bahası bir neçe yani 10-12 trilyon dolar. 10-12 trilyon yani en tek şu taydan çıkarılan pul trilyona yeten yok. Bir neçe milyar da yani 60-70-50 milyar töre bir neme olmalı da. Pul olmalı. Şu yankı yol ötenin kalkınış nemesinden çıkıyor. Hemen orta yani anık sahanlarını bilemem. Yani onun aşağında trilyonlar var. Halkam daşında sürünüp bir öy vuracak deyip kumun orta arasında. O pulun yok yerine ne kurup bilyen. Yine pulun olsa şuların kıyalı hep buryan da kanalizasyon var. Çölün orta arasında. Ne katlı şu öyler? 4 katlı mı? Şöyle ödeyen 4 katlı ödeyen. Ben iş yaptım şimdi de 4 yaşım var kayıtlı. 4 katlı öyler yine park gruptırlar hem mezatı yoksam şular vaatlayınca gelen bir işçimiş. Vaatlayınca gelse de ne edip yaşaya. Sen bu tayda ölme için yani şu tayda yaşayıp ölme için yaşayan yani ömürlük yaşayan da yaşayan yerine seyret. Ona seyret. Vasatına aslında öndüren adam has bir grupla yaşamalı ol bizimki o da tersine. Öz öyümüzde de yaşayabilemli oldu. Yurttaşında gitti. İnandırıcı. Merdana şu tayda cemleyip esasın emeleri. O dinledik. O ayttık. İldeşlerimizin dinlendikleri için sağ olsunlar. Yine de görüşürüz. Evet, tamam.